habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara göre geçen hepdede Aşgabat İstanbul aralygyna gatnaýan uçordan 80 sany ýolagçy reýsden düşürilipdir. Registrasiýadan we serhet barlygyndan geçen ýolagçylaryň näme sebäpden kanun terzde uçordan düşürilenligi barada hökümet tarapyndan hiç kim hiç hili düşünürüş bermedi. Bu wakanyň edil öňe syrasyna Ýewropa Birleşigi Türkmen uçorlarynyň Ýewropa Birleşiginiň uçorlary bildirýän tehnikli howpsuzlyk talaplaryna laýyk gelmeýänligi üçin Türkmenistanyň uçorlaryna Ýewropanyň üstünden uçmagy gadagançylyk girizdi. Tutuş dünýäde hil we howpsuzlyk kepillendirilýän döwri Haramdağ Berdimuhammedow gün saýyn ösýän problemalara asla üns bermän gelecekki 7 ýylyň dowamyna gurulmaly äpet desgalary mahabatlandyrmak bilen meşgullanýar. Bu ýasama hereketleriň üstü bilen Haramdağ adamlaryň aňyna guwanç we ynam döretmek isleýär. Emma her näçe al salsa da Ýewropanyň ösüş bankyny ağlatmak Haramdağ Berdimuhammedowa başartmady. Bu bankyň ekologiýa babatyny alyp barýan sosial siýasatyny bozýarlygy sebäpli nebit gatlaklaryny özleşdirmek üçin Türkmenistana karz pul bermekden bank ýüze gurdy. Şol bir wagtyň özünde de Türkmenistanyň raýatlarynyň ýurt içindäki hereketleriniň aktivleşýänligini belläp geçmek gerek. Biziň habar çeşmelerimizden gelip gowuşýan maglumatlara göre Türkmenistanyň uçorlarynyň gözgini, ýagny avaryny ýagdaýlary baradaky maglumatlary daşary ýurtlary ýetiren adamlar Türkmen howa ýollarynyň hut özüne degişli işgärler. Olar uçor sürüjileriniň wepat bolmagyny hem de ýolagçylaryň köpçülikleýin helak bolmagyny islemeýärler.